Salam mehriban iyileşler. Atavatan TV YouTube kanalına sizin üçün tayarlanyan Atavatan habarlar gepleşigimizin yeni bir sany sizin bilen. Gepleşigimizin bu sanyna bize gelip goşan täze habary siz bilen gyzgany bilen paýlaşmak isleýäris. Ýagny Türkmenistan aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň 1-nji iýunundan başlap Aşgabatdan Dubai uğru boýunça adaty uçur gatnawlarynyň ýygylygyny birden iki çykarýar. Bu arada Türkmenistan aviakompaniyasy habar berdi. Bilşimiz ýaly Türkmenistan koronavirus pandemiýasy bilen baglanşykly ýagdaýlaryň kadalaşmagy bilen halkara uçur gatnawlaryny täzeden dikeldip, ilkinji nowatda Kazan we Dubai şäherlerine gatnawlary ýola goýdy. Şol gatnawlaryň ýygylygy ilki başda hepdede bir gezek bolan bolsa, iýul aýyndan başlap olaryň sany 2-ä ýetirilýär. Türkmenistan aviakompaniyasy Dubaýa her hepdenin duşenbe we any günleri ýygydarly gatnawlary amala aşyrar. Bu aviakompaniýa Dubai şäherine ilkinji gatnawny şu ýylyň 30-njy maýynda amala aşyrpdy. Odalam habar berişimiz ýaly Türkmenistan aviakompaniyasy iýul aýyna Russiýanyň paýtagty Moskwa şäherine gatnawlary ýola goýar. Soňra gatnawlaryň gerimini giňeltmek üçin Germaniýanyň Frankfurt şäherine hem gatnawlary açmak meýleşdirilýär. Mehriban iyileşler, size yetirmek ilen habarımız şulardan ibaret. Atavatan TV YouTube kanalından asla uzaklaşmaň, çünkü halkara uçur gatnawlar baradaky habary ilkinji bolup biz size yetireriz. Gepleşiklerimizin indiki sanlaryna didarlaşýançak hoş wagtyňyz.